Şu gün Ýagşy Gurşunow toýda sallamly, mylaýymdan gowja goşgulary, ondan kalpdan gelýän gowy-gowy arzuwlar bilen degişmesiz, konkurssyz toý sowmagy ýüregine düwdi. Bu toý eýeleriniň islegi. Olaryň islegem biz üçin hökmany. Tomaşa edeliň. Owadan ýaşlardan toý mekanymyzdan owadanlardan. Söýgi oýun däldir, synagdyr söýgi. Her ýeten oň ýüküni göterip bilmez. Söýgä mynasyplar götär söýgini, söýgi Ejiziň golundan gelmez. Alladan soň ýerli biriniň dilegi makul bolýan bolsa, şo hökmany eneler dilegini ýatar. Birjesini geýip göreýin-de. Hany? Geý bratan. Realno kiçikäk şul oglanyň aýdymyny diňleýärdigem we diňlemedik şo pokoleniýada diňlemedik ýokdur. Sebäbi başga wariant ýok. Höwes etmedigem ýokdur şuňa bir bolýa. Indi şu Anuşjan jany sag bolsun görjegi gowy bolsun elmydama şul çagalyk wagtym hem men menem äni ullakan adam bolna we çagalykdan diňledim Anuşjan bir özüňçe bir halypa barada bir aýdaý gyzykly Seýdi jan, sen gowy tanýaň-a bizi. Sen Janyň sag sylaýaň-a bolsun bizi. halypam janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun Siz diýip ýaşaýas. Siz bara o Mirikide bir bir döwürler oturamyzda bir gawun baýram bir zat gelýär geýlendiňizde siz bar ylgap düşüp Leýla Şadurdyýewa gelýär. E dur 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 dur. Ylgap baryp sizi görüp şeýdip ulalyp siziň aýdymlaryňyz bilen ulaldyk. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Bile bolalyň. Ejeňe-de salam aýt mähriban eje jana. Neme? Gül Hatyja. Gül Hatyja jany adyňa döneýin. Gül Hatyja jan. Köp salam aýdýan janyň sag bolsun. Spasiba. Oglumdan salam. Ogul nämämiz üýşdük. Halypamyz Saba ýoldaşymyz Hemmesini ogul şo diýiplerler. Leýla jan bar, oglanlar, halypalar hemmesi üýşdük. Leýla jan näme? Jany sag bolsun. Spasiba. Leýla sen gelmesen bolmaz diýýär. Tanya, hawa, üýtgeşik agam, jany sag bolsun, sesi owadan agam. Şuň sesi ýalak bar indi hiç kim kemsidesim gelenok ýöne şuň sesi ýalak üýtgeşik ses bratany seňki. Hawa döneýin. Anuşjan ine bratany bilen mana köp konsertler sowdup bir döwür bilýäň bratany. Döneýin. Agam senem men ýaly menden soraýarlar-da näme üçin garraňok zat diýýärler. Saňa-da şo soragy berip bolýar-da. Ylýas Paşa. Ataşka Sähetdiýew bilen äý berekella. Ýene-de. Ýene-de. O moýa Jemile. Bratany men kiçä ha. Şo wagtlar çaga. Ine döni. Salam salam. Jan enne görüş. Gowumy ýagşy, gowumy ýagdaý? Gowum bratany, gowum janyň sagmy gördüň. Alhamdulillah, özüň nähili? Gowy brat, özüň gowumy janyň sag. Açka bu görülen däl, nirden gelýäň sen? Men bratany nemeden, meň barýan ýerimden hä aýtsam-a senem gidesiň geler. O taý daşrak. O taýdan. Eçjan janyň sag bolsun, üstünlik hemraň bolsun. Nememi, neme seret, nememi, köne köçäň ýagşy bolyn bara. Tanalýar oglansyň şony aýdaý. Spasibo brat. Men göni aýdýan näme. Men men seni gowy görýän bratan. Janyň sag bolsun. Indi köp kişiler bara welli güllüler halypamy, halypa däm, ony halk çözýärler, dogry däm. O zatlara, o zatlar bolmaly. Men saňa bir zat aýdaýyn. Her bir garaňkylyga girseň, özüňem garaňky bolup galarsyň. Jemşitjan ýene-de Jemşit ýene-de meň ýanymda döneýin şul oglanam bara şeýle bir aýdymlary bar şeýle bir bir ýürekden aýak ýalaňaç geçip gidilýär şolar ýaly oglan meň diňleýjilemiň biri diýýär. Özbek aýdym diňlänok ha bu men muny diňleýän. Diňe aýdym. Wideo-da bolanok diýdi. Birje söz berip ejemiň ady Gülhatyja birje salam aýt. Serim geldi, serim, serim. Gutlap ber, bratanya. Hemmämiz aýdýas gerek, brat. Menem aýdýan, reperleram aýdýar, aýdymçylaram aýdýar. Ha bajam. Bir dilegim bar Alladan, maňa ogul ber Hudaýym. Şo ýetik diýeňmi? Salowmaleýkim biz Maryda. Biziň şatlygy deň bölüşýän müňlerçe myhmanlary. Indi myhmanlar dabarada dowam edýär. Atly barýar, doganjyklar, atly barýar. Şeýle gowy, şeýle medeniýetli toý. Men baraýyn ýanyňa, ýanyňa, ýanyňa. Hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz? Ynha bizem gaty gyzykly şu düýnki diýen toýumyz sowuk gelýär şumat. Öýe gelýän bol oglum maňa eje diýenokda näme diýýär? Eje diýýär. Ýok näme diýdiň ýaňy? Amala diýýär. Amala? Gel hany bärik. Amala! Nirden kim öwretdi saňa amala diýýär maňa? Ejeň ady näme? Amala. Kakaň ady näme? Bata. Ana! Tüweleme çaga öz ýaşyna barsa öz-öz dil açýan ekeni. Allajana şükür. Ýöne oglum kakaňa kaka diýmeli, ejeňe eje diýmeli. Adymyzy tutmaly däl sen. Bor. Essalawmaleýkim Arman. Bu gün ene aglamyz siziň adyňyzdan hem öz adymdan hem ussat sportsmen olimpist Arslan Açylow aga tüýs ýürekden gutlaýan. Ýaşy uzak bolsun, jany sag bolsun. Görjegi diňe gowulyk i hemişe-de üstünlik ýarany bolsun. Bizem bu gün toýda gelýän toýa. Bir doglan günü. Doglan günü kutlu bolsun. Bizem toýda rabotaýyn. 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 Sag bol şeýle. Bulara seret o bulara. Sagada seret. Nol alsyn nol alsyn. Nirde sagat? Entäm işläp otyr oglanlar. Ýaňy başladyk entek. Ha başladyk. Aý, üçünji proýektde ýaňy başladyk. Aý, tüweleme. Onda onda görkezmeli. Ha? Täzelik gelýär, täzelik gelýär. Sag işiňiz ugruna bolsun, bratlar. Şu öýde arkaýyn ýatyrkam garaz näme işläp ýörün arkaýyn ýatmakda o adamlar bar hümmeler. Halypa salowmaleýkim. Bular. Halypa jan. Näme işläp? Halypa jan edýän syýomka dolaý. Ha? Ýok başga öý ýok men şu ýatmaly wagtymda da. Hajan edýän halypa. Şol bolsun. Burum da jan edýän. Bular. Agam bir zat soraýyn. Şu wagt netijeli netijeli reklama bar, klip alýar. Birinji iş ynanyň üçin sag bolsun aýdýan. Agam näl eken işleşmek? Ýatýaň arkaýyn. Gündüz ýatyranoklar e bilemok. Ýok, iş çalyşmaýan adam mesele bar onuň dämi? Saňa döneýin. Aýak çary ussadym. Hakykam ussat. Şu gezek kakam ussatlygyny görkez. Inşallah, inşallah nesip bolsa soňra çykyp galar, inşallah nesip bolsa. Şuda goýsam bolýarmy? Ýok, tema şu tema adamlar çyny bilen aýdýan özüm şoň üçin Ýa çyraçy bolup bar ajym ýanynda. Jan sag bolsun. Aglap dur. Aglap dur, diýme. Öýünden gidip gaýdar şu wagt. Mähri. Agam kim? Kowdular meňizden. 70 ýaşda olar. Ýok, kim görmese şol hiç Ömür seňmişli gruppa jem. Nesip edenden gaty gowy zatlar inşallah. Netije netije. Gel agam, gel gel gel. Gaty gowy bol, uğurly bolsun.